Balkan vilayatyna soňky 3 hepdeniň dowamyny internet taragatnaşynyň tüýligi ilgiderli peselip VPN hyzmatlary petiklenip başlandy diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Bu aralykda ulug we aragatnaşyk karhanalarnyň ýerli şahamçylary işgärleriň arasyna köpçüliklerin häsiýeti eýe bolup barýan iş taşlamak meýilleriniň arasyna boş iş orunlary boýunça online bildirişleri ýygymlaşdyrýar. Super VPN, Potato VPN we Panda VPN ýaly öňler işläp duran virtual şahsy torlar izlidine petiklenip başlandy. Häzirki wagtda sanlyca VPN işleýär. Diýip sevit ýaşaýjylar aýdýar. Vilayat ýaşaýjylary 6 megabit sekund tüýlik wada berýän narhnamalaryň häzirki wagtda 512 kilobit sekund tüýlik hödürleýändigini, 2 megabit sekund tüýlik bilen işleýän öý internetiniň tüýliginiň bolsa tas 100 kilobit sekunda aşaklanyny aýdýarlar. Şol bir wagtda altyn asyr öýjükli aragatnaşyk karhanasynyň hödürleýän mobil internetiniň 4G ulgamy hem 2G ulgamyna çen aşaklapdyr. Türkmen şäherine Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan bir aragatnaşyk hünärmeni internet ulgamynyň nurbotlarynyň ýokardan tuğrunany Telekom internet paýlanşygynyň tizligini merkezden peseltdi. Diýip ol döwlet ýetirigine Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk karhanasyny gödüňüne tutup aýdýar. Hünärmen halkara aragatnaşyk torunyň gysylmagyny sebitde durmuşa geçirilýän täze çäklendirmeleriniň bir bölegi hasaplaýanyny aýdýar. Türkmenistana häkimetleri ýer bayramçylyklaryň öňe ýüreşine raýatlara gödäwçilik işlerini güýçlendirýärler. Sebitde öý internet Türkmen Telekom aragatnaşyk karhanasynyň Balkan Telekom şahamçysy tarapyndan üpçün edilýär. Döwlet aragatnaşyk karhanasy ilat üçin 1 megabit sekunddan 6 megabit sekundy çenli internet narhnamalaryny hödürleýär. Bu tariflerin tölegleri değişiklikde ayda 150-280 manat aralygyna üýtgeýär. Altyn asyr mobil operatory öz müşterilerine 50 megabaytdan 20 gigabayta çen internet bukçularyny hödürleýär. 50 megabaytlyk bukça 3 manat, 20 gigabaytlyk bukça 200 manat. Balkanda ýaşaýjylar altyn asyr karhanasynyň soňky 6 aý bäri bu sebitde SIM kartlaryny bermegi besedenligini aýdýar. Türkmenistan öňki ýyllarda öz raýatlaryna iň gymmat bahaly we iň pestilikli internet hödürlemekde öňe saýlandy. Bu ýagdaý ýönti çekýän halkara hasabatlaryň ýygyany häkimetler 2023-nji ýylyň başlaryna internetiň tüýligini 6 megabit sekunda çenli ýokarlandyrdylar. Şol bir wagtda soňky ýyllarda aragatnaşyk infrastrukturalar hem täzelenip Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurt içinde GPON ulgamlarynyň ornaşdyrylmagynyň hem giňerme eýe bolýanyny habar berdiler. GPON tehnologiýasy ornaşdyrylyny optik simli kabeller çekilip maglumatyň geçirjiligi ýokarlanýar. VPN ulgamlary hem türkmen ulanjylarynyň arasyna uly islegden peýdalanýan online haritlaryň hataryna gelýär. Ýa-da Türkmenistan 2023-nji ýylda Google gözlew hereketlendiriji tarkaly internetden VPN gözlemekde dünýäde birinji orny eýledi. Häkimetler internet ulgamyna maglumat çeşmelerini çäklendirip raýatlaryň maglumat azatlygyny gysmakda tanqid edilýär. Media azatlygy boýunça halkara hasabatlarda hem bu ýurt ýyzak orunlary eýlýär. Bu aralykda ulug we aragatnaşyk karhanalarnyň ýerli şahamçylary soňky wagtlarda boş iş orunlary boýunça internet ulgamyna maglumat çeşmeleri arkaly has köp bildiriş berip başlady. Ýurdun iň ýeri online bildiriş platformalaryna Türkmen Telekom demir ýollary, altyn asyr öýjükli aragatnaşyk karhanalary ýaly ulug we aragatnaşyk kompaniýalarynyň Balkan vilayatyna şahamçylarynyň goýýan bildirişlerini soňky wagtlarda ýygy-ýygydan duş gelmek mümkinligi ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan aragatnaşyk hünärmen 2024-nji ýylda bu pudokda ençeme hünärmeniň öz işini taşlap has oňa durmuş şertleriniň gözlegini daşary ýurtlara çykanyny aýdýar. Ol bu pudogyň işgär sanynyň üstümizäki ýylda 50 götürüm çemesi azalanyny aýtdy. Azatlyk radiosyny maglumatlary boýunça ýerli resmilerden tesbir alyp bilmeýär. Täze ýyl bayramçylygynyň golaýlamagy telekeçiler üçin girdejili döwür hasaplanýar. Hem soň günlerde türkmen awatly telekeçiler garaşylmadyk çykdyjylara sezebar boldular. Birnäçe dukan ýeti ýerli polisiýa şäherleriniň özlerine batyş edýänligini we haritlary muhtuna almak bilen meşgullanýanlygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Polisiýa şäherleriniň dukanlardan haritlary zor bilen tölegini tölemezden almagyna degişli ýagdaýlar Liwap vilayatynyň birnäçe etrawynda we Türkmenawat şäherinde ýüze çykypdyr. 17 we 22 dekabr aralygynda bolan ýagdaýlar barada dukan eýeleri we satyjylar bir-birinden habarsyz ýagdaýda Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Liwaply telekeçileriň sözlerine görä polisiýa şäherleriniň eden etlikli hereketlerine Türkmenawat şäheriniň merkez, Himek 3-nji kwartal, Himekler köşki we 3 punkt etrapçylarynda dukan eýeleri hemde satyjylar sezebar bolupdyr. Etrapçanyň asudalygyny goraýan polisiýa bölümünden işgär gelip 2 kilogram mandarin, 5 kilogram kartoşka, 2 sany 150 manatlyk şoklat we 2 blok yerli kola içkilerini tölegin tölemezden alıp gitti.
Dip merkez etrapçasında azyk haritlaryny satýan dukanyň işgäri gurrun berdi. Dukan satyjylary özlerinde garşylyk görkezmäge hiç hili mümkinçiligi ýokdugyny, polisiýa işgärleriniň haýwatly gepleşýändigini gurrun berdiler. Polisiýa işgäri dukanyň gapysyndan girip paketleri doğrulurdu da başlygyň öýdi bilýär. Bu bolýan zat barada hiç ýerde ses çykmaz diýip umyd edýärin. Saňa göre başlygyňa problema gerekdäl. Dogrymy? Diýdi we çykyp getdi. Dip dukan satyjysy gurrun berdi. Telekeçiler täze bayramçylygyna adatça sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Sebäbi bayramçylygyň öň ýany sowda has gyzgalanly geçer. Bayramçylyk saçagy üçin azyk haritlary we sowud üçin dürli haritlar ýylyň başga aýlary bilen deňeşdirilende has köp satyn alınýar. Dukan eýeleri we satyjylar bu döwürde ýüze çykan ýagdaýdan nägile bolýarlar. Hemik etrapçasynyň bazarynda parfümeriýa we beýleki haritlaryň sowdasy bilen meşgullanýan bir satyjynyň sözlerine görä dukan ziyan çeker, sebäbi polisiýa işgärleri gymmat haritlary saýlap alýar. İçeri İşler Ministrliginiň şäher bölümünden bir işgär geldi. Men onu tanamy Oktubaydan getirilen gymmat bahaly erkekler üçin 2 sany dürli atyr we Adidas markaly krasowkan aldy. Puluny bermän, bizsiz ýaly baý telekeçiler däl diýip gülüp çykyp gitdi. Dip dukançy öz başyndan geçiren ýagdaýlaryny gurrun berdi. 3 punkt etrapçasynda ýerleşýän azyk haritlary satýan dukanyň eýesi polisiýa işgäriniň 650 manatlyk harit alyp gidenligini aýtdy. Dukan eýeleriniň sözlerine görä polisiýanyň şeýle talaňçylykly hereketleri wagtyl gaýtalanýan hem bolsa olar arz şikaýet etmekden saklanýarlar. Telekeçileriň we satyjylaryň aýtmagyna görä olar kanun goraýjy edaralara arz etmekden gorkýarlar. Milli Howpsuzlyk Ministrligi polisiýa we prokuratura biri bilen baglanyşykly. Olar biziň ýurdumyzda jinayatkar ýok diýerler, emma özleri galtamanlar ýaly hereket edýärler. Dip hemik etrapçasynyň bazarynda sowda edýän satyjy gurrun berdi. Polisiýa işgärleriniň eden etdilikleri şol sanda telekeçileri gorkuzmak we para almak ýaly hereketleri barada azatlyň habarçylary öň bir näçe maglumat beripdi. Türkmenistanda polisiýa işgärleriniň para almagyna degişli ýagdaýlar ýurt resmiýetleri tarapyndan agzalmaýar. Media serişdelerinde hem bu problema gozgalmaýar. Halkara goramalardyň hasawatlarynda Türkmenistan ýyllar boýy dünýäniň iň korrumpirlenen ýurtlarynyň hatarynda agzalýar. Para almak we bermek tejribesi ýurtdaky durmuşyň dürli urlarynda, şol sanda bilim saglygy saklaýyş puwdaklarynda, ýaragly güýçlerde we türme sistemasynda düýple ornaşdy. Kreml edil häzir Orsiýetin Ukraina garşy alyp barýan uruşuny besetjek parahatçylyk alalasygyny baglaşmak barada gurrunlaryň köpelmeginiň arasynda prezident Vladimir Putiniň Abbasanyň saýlanan prezidenti Donald Trump bilen duşmak meýilnamasynyň ýokdugyny aýtdy. Trump 20-nji dekabrda geçirilen konserwatiw konvensiýa makalyny Putiniň özi bilen mümkin bolýuçy salt duşmak isleýän diýendigini aýtdy. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov muňa jogap ýokmyny 23-nji dekabrda taýsy beren interwýusyny ýanwar aýyna kasam kabul etmedinden öň Trump bilen duşmak üçin häzirçenli hakyky iterginiň bolmanlygyny aýtdy. Orsiýet bilen Ukrainanyň arasyndaky söwgeş soňky hepdelerde hassa güýçlendi. Moskwa Ukrainanyň çägine esasan raýat we energiýa infrastrukturasyna gönükdirilen pilotsuz uçar hemde raketa zarbalaryny amala aşyrdy. Kiýew bu zarbalara Orsiýetin çägine newit we energiýa nişanalaryna edilen hüjümler bilen jogap berdi we hepde ýagyna Orsiýetin Nevte we Tatarstan Respublikasynyň paýtagtyna kalana ýerleşýän beýik günalara hüjüm etdi. Putin geçen hepde uralan ýyllyk soraw jogap konferensiýasynda Orsiýetin eglişik etmäge taýýardygyny ýaňladyp, Washingtondaky we Günwatardaky dinleýijileriň öňünde Rus eglişikleriniň geljeginiň töweregini bir näçe gedek öwrüm etdi. Ýönül Moskwanyň Ukrainany tawin etmek we NATO'dan we Günwatar ýurtlaryndan ulu howpsuzlyk kepilliklerini almak maksadynyň güýjüni galýanlygyny belläp, şol wagtda özüniň Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiýni kanun lider hasaplamaýanlygyny aýtmak bilen eglişik ideýasynyň gapdalyna bir topar şert goşdy. Trump uruşy çalt soňlamak çäresini görjekdigini aýtdy we 22-nji dekabrda Turning Point America Abbasanyň Öwrüm pellesi guramasynyň konvensiýasynda eden çykyşyna biz bu uruşy soňlamaly. Bu uruş elkenç diýdi.
Analitiklerin aýtmaklaryna görä, Moskwada, Kiýewde, Brüsselde, Washingtonda we beýleki paýtagtlarda diplomatlar, saýlanan ýolbaşçylar we harby ofisiýerler ýapyk kapylaryň arkasynda Ikinji Jahan Uruşundan bäri Ýewropanyň iň uly gury ýer uruşyna çözgüt tapmak üçin görnüşinden uludan tutulan medeniýet ýygnagyna taýýarlyk görýäni çalym edýär. Günwataryň gepleşik otoglaryny 34 daýyň dowamında iki tarapdan 1 milyondan gowrak adamyň ölmegine ýa-da yaralanmagyna sebäp bolan we pidalaryň sanynyň artmagyna getirýän konflikti soňlamak pikiri aýgytly ýagdaýda barha ileri tutulýar. Ýewropa Birleşiginiň liderleri bilen seyrek duşýan Putin 22 dekabrda Slovakiýanyň premier ministri Robert Fico bilen duşup gepleşik geçirdi. Esas tema Orsiýetin tebigi gazynyň Ukrainanyň üstünden geçirilmegine mümkinçilik berýän we ýakyn wagtda möhlet tamamlanýan şertname bolan hem bolsa, iki lider Ukrainadaky harby ýagdaý we dowam edýän uruşa parahatçylykly çözgüt tapmak mümkinçiligi barada da maslahat etdi. Fico Moskwanyň Ukrainaga garşy başlan giňerimli uruşundan bäri tas 3 ýyla golay wagtda Putin bilen gatnaşygyny kesmän saklan az sanly Ýewropa liderleriň biri boldy. Orsiýetin Ukrainaga garşy alyp barýan uruşy barada Ýewropa liderleriniň köpüsünden başgaça pikirlenýän. Düýüp götür başga garaýşly Fico geçen ýyl onuň çepçi partiýasy ismer, ýagny Ugur Orsiýete tarapdar we Amerika garşy platformada geçirilen parlament saýlawlaryna ýeňiş gazanyp häkimiýete gaýdyp geldi. Şondan bäri ol ýurdun Ukraina berýän harby kömegini besetdi. Ýewropa Birleşiginiň Russiýa garşy girden sanksiýalaryna garşy çykdy we Ukrainanyň NATO goşulmagynyň öňüni baglajakdygyny aýtdy.